Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2017-nji ýylyň 10-njy iýuly hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Siriýanyň günorta gün batarynda ok ataşygy bes etmek barada Birleşen Ştatlaryň we Ortaýadyň araçylygynda gazanylan ılalaşyk birinji gün berja edildi diýip gözekçi doporlar hem gozgulaňçy söwüşçiler aýdýarlar. Britaniýada ýerleşýän Siriýada adam hukuklary boýunça topor günortadan başlanan ýaraşygyň käbir düzgünçiliklere garamazdan umuman asudulukda geçýänligini 9-njy ýylda aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Ortaýadyň we Iordaniýanyň resmiýetleriniň gatnaşmagynda gelinen dartgynlygy gowşatmak boýunça ýalaşyk 6 ýyl bäri grajdan uruşyny baştan geçiren Siriýanyň hökümet güýçlerini we Birleşen Ştatlaryň goldawyna daýanýan gozgulaňçylary bir-birine garşy zorlukdan saklamak maksadyny öz öňünde goýar. Ok ataşygy bes etmek ýalaşygy Siriýanyň Iordaniýa bilen serhedine golay Dara, Sweda we Kuneitra etraplaryna degişli. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Ortaýadyň prezidenti Vladimir Putin bilen gepleşiginde öňe kibir hüjümleriň we saýlawlara goşulmagyň öňüni almak üçin kibir howpsuzlygy boýunça bileşik döretmek baradaky öz teklibinden ýa çekildi. Trump öz partiýasynyň eden tankydynyň ýa-ni Twitterda çap eden beýanatynda "Meniň prezident Putin bilen kibir howpsuzlygy boýunça bileşik barada maslahat etmegim meniň bu başa barar diýip pikir edýänligimi aňlatmaýar. Bu bolup bilmez emma ok ataşygy bes etmeklik bolup biler we edildi diýdi. Trump'yň bir gün öň aýdanlaryndan tapawutlanýan bu sözleriniň Siriýada ok ataşygy bes etmek boýunça Birleşen Ştatlaryň we Ortaýadyň araçylygynda gazanylan ılalaşyga işaret bolan bolmagy mümkin. Trump 7-nji ýylda uly ýigrimlik guramasynyň sammitiniň dowamynda Gamburgda Putin bilen duşugynyň ýa-ni 9-njy ýylda Twitterda çap eden maglumatynda ödürüň Putin bilen kibir howpsuzlygy boýunça birligi döretmek barada gepleşenligini ma'lum edipdi. Türkmenistanyň we Özbekistanyň özara serhedini ketgitlemek meselesi maslahat edildi. Iki ýurdun özara döwlet serhedini ketgitlemek boýunça bilelikdäki hökümet ara komissiýasynyň 2-nji 7-nji ýyl aralygynda Aşgabatda geçirilen nowatdaky maslahatynda protokoly gol çekildi. Resmi maglumata görä iki ýurdun döwlet serhedini kanun taýdan ketgitlemek boýunça gepleşikler Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýewiň 6-njy 7-nji martda Türkmenistana eden saparynyň dowamynda gelindi. Şondan beri Türkmenistanyň we Özbekistanyň özara döwlet serhedini ketgitlemek boýunça bilelikdäki hökümet ara komissiýasynyň maslahatlary 3-nji gedek geçirilýär. Iki ýurdun arasynda 1621 kilometrlik umumy serhed bar. Ortaýatly ady belli adam hukuklaryny goraýjak aktivist Vitaliy Ponomaryow Kazakstandan Kyrgyzstana goý berilmedi. Ponomaryowyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä 9-njy ýylda Kyrgyz serhedçileri ony serhedde saklapdyr. Emma Kyrgyzstana geçirilmegine ruhsat berilmezliginiň sebäbini düşündirmändir. Ponomaryow Kyrgyzstanda bir hepde mundan ozal bolupdy. Ol Bişkekge 29-njy iýunda baryp 1-nji we 3-nji ýyl aralygynda ekstremizm barada geçirilen konferensiýa gatnaşypdy. 4-nji ýylda Ponomaryow Kazakstanyň paýtagty Astana bardy we ýa-ni Bişkekge dolanyp barmagy synanşanda serhedde saklandy. Häzirki wagtda Kazak-Kyrgyz serhed geçirgesinde saklanýan Ponomaryow 10-njy ýylda Bişkekden Moskwa uçmagy planlaşdyranlygyny aýdýar. Kyrgyzstanyň döwlet serhed gullugy we milli howpsuzlyk boýunça döwlet komiteti ýagdaýy kommentirlemekden saklandylar. Bişkekde ýerleşýän adam hukuklaryny goraýjy Kılym Şamy atly guramanyň müdiri Aziza Abdurasulowanyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä adam hukuklaryny goraýjy aktivistler Kyrgyz ombudsmeni Kubat Oturbaýewa resmi taýdan ýüzlenip bu ýagdaýa üns bermäge çagyrdylar. Türkmenistanyň paýtagtynda Aziýada 2017 sport ýaraşynyň mehmanlary üçin niýetlenen ekskursiýon awtobusyň synagy reýsi geçirildi. Resmi maglumatlara görä mehmanlara görkeziljek seýahatçylyk marşruty Aşgabatyň Agaltyn mehmanhanasyndan başlanyp Akmermerli köşkleri, suw çöwdürümlerini, bezegli köçeleri hem muzeýleri öz için alýar. Ekskursiýalaryň ýol beretli geçiriljekdi gaýdylýar. Mundan ozal Türkmenistan Aziýa oýunlaryna tomaşa etmek üçin barjak. Daşary ýurtly her bir seýahatçynyň ýurdun territoriýasynda ýol beretli bolmagyny talap etdi. Şeýlede Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow sentýabr aýynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna gelen mehmanlara Aşgabady we beýleki ýerleri görkezmek üçin dikuçörli seýahatçylyk hyzmatlaryny gurnamagy teklip edipdi.
Türkmenistan'ın resmileri 17 ve 27 sentyabr aralığında Aşgabat'ta geçirilecek Aziya oyunları vaktında yurda 200 miňden gowrak daşar yurtlygynyň barjygyna garaşýar. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň käbir täderlikleri bilen tanış bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizde başlaýar. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň telewizioniýe, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň teleradio ýaýlymlaryny döwlet büdjetinden maliýeleşdirmegi besetmek barada karar kabul edildi. Türkmen prezidentiniň 7-nji ýulda gol goýan kararyny laýyklykda anyk jikmejik maglumatlar berilmese-de, munyň Türkmenistanyň ykdysadyetiniň kämil bazar gatnaşyklaryna geçýän döwrüne Türkmenistanyň telewizioniýe, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň işini hasda kämilleşdirmek maksady bilen kabul edilenligi nygtalýar. Dokumente göre yurdun tele ve radio ýaýlymlaryny maliýeleşdirmek besetmek 2018-nji ýyldan başlap tapgyrlaýyn böleklere bölmek bilen 4 ýylyň dowamyny amala aşyrlar. Kararda Türkmenistanyň telewizioniýe, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetini Türkmenistanyň ministrler kabineti bilen alalaşyp keskitlenen teleradio ýaýlymlara marketing gullugy boýunça mahabat hyzmatlaryny ýerine ýetirmäge we hojalyk hasaplaşygynyň alynýan girdijileriň hasabyna öz çykdajalaryny maliýeleşdirmäge ygtyar berilenligi aýdylýar. Ýeri gelende ýatlasak, häzir Türkmenistanyň 7 Altın asır, Yaşlık, Miras, Türkmenistan, Aşgabat, Türkmen Owazy, Türkmenistan Sport telekanalları ve 4 çar tarapdan Miras, Owaz ve Watan radio gepleşikleri işleýär. Şol bir wagtda media azatlygyna gözegçilik edýän halkara gurumlary Türkmenistanyň media azatlygy boýunça dünýäniň iň ýarymyz ýurtlarynyň arasynda agdalýanlygyny, şeýlede döwlet mediasynyň berk senzura sedewar edilip, häkimet başyndaky rejimiň propaganda maksatly ulanylýanlygy bellenilýär. Bu aralykda ýurdun içindäki synçylar Türkmen hökümetiniň esasy propaganda gurallary diýip häsiýetlendirilýän tele we radio kanallarynyň maliýeleşdirilmegini kesmeginiň bir tarapdan garaşylmadyk ýagdaý bolýanlygyny, beýleki tarapdan da ýurdun agyr ykdysady kynçylyklary başdan geçirýänligi aýdylýan döwürde mejburi çäri bolýanlygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň telewizioniýasynyň gozulky işgäri, Aşgabatly publisist Aman Murat Bugaýew prezidentiň kararyna bellenilşi ýaly döwletiň eýçiligindäki tele we radio kanallaryň hojalyk hasaplaşygyna geçip öz-özüni maliýeleşdirip biljekdigine şüpheli garaýanlygyny aýdýar. Türkmen medeniýetiniň da öz-özüni maliýeleşdirmäge, ýani hojalyk hasaplaşygy diýilen modelli işleme okuyup görýär. Sebäbi onu bir gazet jurnallary zor bilen adamlar abyna ýazdyrýarlar. Soňra ramyda döwlet büdjetinden edilýän sözün tas ählisýär ödülýär. Telewizioniýada, telekanallarda beýle ýagdaý ýok. Onsoň bir hyrydarym ýok, feredýanym ýok, onsoň gelýän girdizim ýok. Gal berse-de, Adatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylarym yerli telekanallarda bir mazmunly maglumatlaryň berilýändigini aýdyp, olary asla tomoşa etmeýänliklerini gurrun berýärler. Yeri gelende bellesek, Türkmen prezidentiniň özüm wagtal Türkmen telewizioniýasynyň işine nägillik bildirip, onuň mazmun taýdan kämilleşmeýändigini tekrarlap gelýär. Emma prezidentiň aglaba bellikleri ýurdun gazanýan üstünlükleri diýilýänleriň waspyny güýçlendirmekden ibaret bolup durýar. Sözümüzün ahirine ýatlasak, Türkmen hökümeti eýem bir näçe ýyldan bäri raýatlaryň satellit antennalaryny aýyrmak kampaniýasyny hem alyp barýar. Türkmen hökümeti bu işleri şäheri awadanlaşdyrmak bilen düşündürseler-de, halkara hukuk goraýjy toparlary muny adamlaryň garaşsyz habarlary edinmek mümkinçiliklerini çäklendirme uğrunaky tagallalar diýip häsiýetlendirýärler. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz.
Azatlyk sizin şahsiýetinizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistan daşary ýurtlulardan syýahatçylyk ýygymyny toplaýar. Türkmenistanyň daşary ýurt raýatlarynyň we raýatlygy bolmadyk adamlardan her bir ýaşan giýjegini üçin $2 meçhörüne syýahatçylyk ýygymy alınıp başlanar. Bu baradaky degişli karary Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 7-nji ýylda geçiren hökümet maslahatyny kabul etdi. Dokumenti munyň ýurdun eksport mümkinçiliklerini peýdalanmak bilen daşary ýurt pulundaky girdijileri köpeltmek maksady bilen kabul edilenligi belli edilýär. Mundan başga, toplanan mali serişdelerinin Türkmenistanyň syýahatçylyk baradaky döwlet komitetiniň hasabyna geçiriljekdigi de ma'lum edildi. Şol bir wagtda şu ýylyň 1 awgustundan güýje girjek bu kararda ýygymyň ýurtdaky yerleşýän köpçüliklüğün we hususy yerleşdiriş sebitlerini ýaşaýan daşary ýurt raýatlarynyň we raýatlygy bolmadyk adamlarynyň alınjakdygy aýdylsa-da, gurrungy gidýän adamlaryň we olaryň ýaşaýan ýerleriniň düşündirişi boýunça hiç hili goşmaça we takyklaýjy maglumat berilmeýär. Bu ýygymyň Türkmenistanyň iş wizasy bilen ýaşaýan daşary ýurtlardanam alınıp alınmajakdygy häzirlikçe näbelli bolmagyna galýar. Şeýle de raýatlygy bolmadyk adamlar diýilen keskitlemäniň diňe Türkmenistany syýahata gelenlermi ýa-da uzak wagtdan bäri ýurtda ýaşap oturan we raýatlygy bolmadyklary öz içine alyp almaýanlygy aýdynlaşdyrylmaýar. Azatlyk Radiosu bu soraglary aýdynlaşdyrmak üçin Türkmenistanyň syýahatçylyk baradaky döwlet komiteti bilen habarlaşanyna degişli resmiler habarlarynyň ýokdugyny aýdyp goşmaça maglumat bermekden saklandylar. Ýeri gelenini bellesek, daşary ýurtlara girdilen täze ýygym bilen birlikde Türkmenistan syýahatçylaryň barmagyna iňkän päsgelçilik döredýän ýurtlaryň biri hasaplanýar. Bu aralykda daşary ýurtlardan ýygym almak baradaky karar bilen birlikde Türkmenistanyň eksport mümkinçiliklerini peýdalanmak bilen daşary ýurt pulunaky girdijileri köpeltmek maksady bilen diýilen kesgitleme salgylanyp, başga-da ençime dokumentlere gol goýuldy. Mundan beýlek Türkmenistanyň neviti gaýtadan işleýän zawodlar toplumy pul bilen hasaplaşmak arkaly daşary ýurt kompaniýalarynyň alýan çiğ nevitini ikilenç gaýtadan işläp ýerleşdirmekden gelip gowuşýan daşary ýurt pulundaky serişdeleriniň çiğ nevitiň bahasyna deň bölegi Türkmenistanyň pul ätiýaşlyk goruna geçirmelerden we Türkmenistanyň Merkez Bankyna hökmany satmakdan boşadyldy. Şeýle de Türkmenistanyň Dokma Senagat Ministrligine garamagyndaky kärhanalaryň önüm görnüşinäki mailnamalaryny hakyky bar bolan içerki salgyda laýyklykda galdyryp, galan ýagdaýlarda pul görnüşinäki mailnamalary bellemek tapşyryldy. Gal berse de daşary ýurt pulunaky girdijileri köpeltmek maksady bilen kabul edilen gaýdylýan bu kararlar Türkmenistanyň energiýa serişdeleriniň bahalarynyň gaçmagy bilen agyr ykdysady kynçylyklar çekýänligi aýdylýan. Şeýle de ýurtda dollaryň resmi sewdasynyň tugtudylan döwrüne gawat geldi. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde Merdan Tariýew. 7-nji iýulda Azatlyk Radiosunyň we Türkmenistanyň alternativ habarlary neşriniň habarçysy Sapar Mehmet Nipeskuliýewiň türkmen häkimetleri tarapyndan tutsak edilenine ýylyk 2 ýyl doldy. Ýeri gelende ýatlatsak türkmen resmiýetleri Sapar Mehmedi bir kanun neşe gaçakçylygynda aýplaýarlar. Sol bir wagtda adam hukuklaryny goraýjy halkara toparlar Sapar Mehmediň jurnalistiki işi üçin tutsak edilendigini öňe sürýärler. Biz Sapar Mehmet Nipeskuliýewiň soňky ykbaly barada Türkmenistanyň alternativ habarlar neşriniň redaktory Ruslan Mätiýew bilen söhbetdeşlik geçirdik. O
arada hizat deyip bilecekler sebebi aydışımız ya yitirim oldu hakikaten ama hiç hili maglumat gelen akşo arada. Son kezek o arada iştenim geçen yılın Tomus aylarında onda da bir takik maglumat yoktu. Ay şu umuman sağlığı vardı eştim bolanı. Ruslan bilşimiz ýaly bir näçe halkary hukuk goruýjy toporlary hem Tapar Mämedin aladasyny beýan etdi. Bu urdak alınıp barilen işler barada da bu gurrun beräýsiňiz. O hakykatdan köp daşary ýurt, ýa-ni halkary insan hukuk goruýjy edaralary beýan etdi, hökümetler beýan etdi. Bilşimiz ýaly Ýewropaň birleşigi beýan etdi. Bu ýylyň mart aýynda Tapar Mämedin işi olan hem işi ünsünde bolup dur. Menim her pursatdan peýdalanyp şolary ýene ýetirýän şu habarlary jurnalist, grajdan aktivist, grajdan jurnalisti hiňizin tutsawlykda otyr dip her sapar aýdýan olary habarly mümkinçilik dören wagtynda ýagny Türkmenistanyň hökümeti bilen duşýan pursatlarynda olar şu zatlary aýdyp geçýärler, şu zatlary şu temany, şu meseleni galdyrýarly, gozgoýarly dip maňa aýdýarlar. Tapar Mämediň tutsaw edilen türme wasylyny hakyky sebäbini hemmemiz bilýäs. Onuň jurnalistik işi üçin tutsaw edilen türme wasylyny oňa aýplanan günäler galp günä, ýagny ol neşe tramadol, neşe serişdeler ýa-da tramadol bilen ömrüm iýjem meşgullanýardy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi gepleşiklerimi dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Sultan Atçylywa. Aşgabatyň merkezi köçede bolan Atamrat Niýazow şaýolynyň urundaky hususy ýaşaýyş jaýlary ýumurlyp başlandy. Odal Qamir häzirki Andalip köçediniň çatyranyň gündogurlygyna Atamrat Niýazow şaýolynyň urundan uzak gidýän hususy jaýlaryň sanynyň 500-den hem gowrakdygyny aýdyp, bu etrapçanyň ýaşaýjysy Abdykerim aşaýla gurrun berýär. Jaýlarymyzy ýumrup diýenler razy boldyk. 3 ýyl bäri ýaşaýjylara halis gün beren oklar. Atamrat Niýazow şaýolyny giňeljek diýip bir näçe wagtlap köçeler ýapyk durdy. Daşymyda demir haýat taýlap üç tarapymyzy hem ýapdylar. Köçeleriň diňe gündogur böleginden girip çykmaga ýol goýdular. Ondan ýöremek bolanok, mundan girmek bolanok. Jaýlaryň şifrlaryny ýaşyl reňke boýamaly diýip, ýagdaýyň bardygyna ýokdugyna teretmän jaýlaryň uçoklaryny ýaşyla boýadyp, halis aňkamyza aşyrdylar. Yumruljak bolup duran jaý eýelerini şeýle görkezmeler artyk masçykdaýjy bolýardy. Indem jaýlarymyzy yumrup başladylar. Goşuň göterip arkaýyn göçüp barmaga jaýam ýok diýip Abdykerim ağa dowam edýär. Jaýlary yumrulýan ýaşaýjylar 30 ýyllyk möhlet bilen kredit urulýan jaýlardan aljak bolsalar, onda häkimlige puluny geçirip 1,5-2 ýyl garaşmaly. Jaýyň dokumentiniň täl bahana tapdalar, onda saňa jaý hem berilmeýär. Masalan, uludygyna kiçidigine teretmeden öz dokumentine göre Odal Meýdançaňa laýyk beriljek jaýy hem garaşmaly. Jaý ýetişen çaqarasyň, nerede ýaşasaňyz şonda ýaşaň diýip jaýlaryny ýumrup başlaýarlar. Goşuň alyp çykyp bilseň razy bolýarsyň. Dokumentin düzügi diýilip berilmeli jaýlar hem wagtynda ýetişmän ilat kösenip kirene jaýlarda ýaşamaga mejbur bolýarlar diýip ol aýdýar. Ýumurlayan jaýlaryň gurulşyk materiallaryny söküp alyp, olar satmakda hem häkimligiň işgärleriniň uly rol oýnaýandygyna ýaşaýjylar ünte çekýärler. Jaýyny gyssaly ýumurmaly, plan çagynda söküp aýyrmaly diýip gyssap başlaýarlar. Gurulşyk materialyna alyjyny özleri hödür edýärler. Olar bolsa deger degmez baha kesýärler. Isleseň islemeseň soran wagtynda jaýyny berip, goşuň alyp
barıp çyksaň razy bolardyň. Sebäbi ýaşaýjylara guruluşyk materiallaryny äkeder ýaly mellek geri hem berilmeýär. Goşgolamy kim öýüne ertek goýjaň hem alada diýip jaýlary ümürlän ýaşaýjylar giden bir plan jaýyň guruluşyk materialy üçin 5-6 000 manatdan artyk pul berilmeýändigini aýdýarlar. İlaty jaý bilen üpçün etmek barada alada etmän. Diňe ýumurluşyklara bat berilýärligi sebäpli kirene jaý tapmagyň hem has kıylasandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Jaý ýetişýänçe garaşyň diýip jaýlarymyz mejbur ýumurýarlar. Jaý ýetişýänçe adyndan 5-6 aýlap, käte bir ýyllap dogan garyndaşyň öýüne sygyşyp bolmaýar. Kirene jaý gözlemeli bolýardyň. Şeýle ýagdaýa düşýän ýaşaýjylaryň sany agdyk bolan üçin kirene jaý tapmagyň hem ýeňil düşmeýändigini, kirene jaý isleýän bolan sebäpli jaýlaryň aýlyk haklarynyň hem barha ýokarlanýandygyny ýaşaýjylar nygtýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýedäki türkmen migrantlar howsarlarynyň üstü bilen hasap alynýar. Azatlyk radiosyna türkmen migrantlardan gelip gowşan maglumatlara görä, Türkmenistanyň howpsuzlyk işgärleri Türkiýedäki türkmen migrantlaryny howsarlarynyň üstü bilen olary resmi hasaba almaga başlapdyr. Türkiýede ýaşaýan ýa-da işleýän migrantlaryň hasaba alınmagy üçin Türkmenistanyň howsarlarynyň olaryň daşary ýurtda ulanýan dokumentleriniň kopýalary bilen täzelikde düşen suraty talap edilýär. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gelip gowşaýan köp sanly maglumatda aýdylşyna görä, Türkmenistanyň resmiler Türkiýede işleýän ýa-da ýaşaýan türkmen migrantlarynyň maşgalasyndan, howsarlarynyň ýa-da tanış bilişlerinden olar hakda jikmejik maglumat soramak bilen bir hatarda migrantlaryň daşary ýurtlardaky dokumentleriniň kopýalaryny sorap başlapdyrlar. Daşary ýurt raýaty bilen durmuş guranmy häzir Istanbulda ýaşaýan Maýanyň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä. Ýaňadyr kim ýurt dışynda bolsa, registrasiýa edilýärmişsin, pasportyň kopýasyny, surat. Her şeýi hem kişini uçurda alýarmışsın. Olimpiada için hasaplanýarmışsın, bilemek näme bolsa, bärde nähili ýaşaýdy. Sorapdyrlar, bärden iwerdim, imo bilen, line işlene. Line bir işlese bir işlene. Şonýalar, näme hasap alýarmışsın, bundan habaryň ýok, aýdynydim. Pasportyň kopýasy, bir surat, onuň bärde ýaşaýan bolsa, nähili ýaşaýan goýunça, şonýalar. Bir de abisniçini ýazdypdyrlar. Aha, abisniçini näçe ýaşaýdy, durmuşa çykan nipdir, näçe ýylaňarda. Men propiska ýykylan jaýa. Jaýym ýok, propiskam howada. Jaňa dipdirler öňürtü. Diňe meni sorapdyrlar. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutunmalygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Daşowuz, Lewap we Mary vilayatlaryndan bolan Türkiýedäki zähmet migrantlarynyň aýtmagyna görä, olaryň howsarlarynyň hem howpsuzlyk gullugynyň işgärleri dekabr aýyndan bäri migrantyň hususy mobil telefon belgisi, elektronik hat salgysy, sosial medialardaky hasaplary we ol ýerde ýazylýan gurrunlaryň kopýalaryny talap edýärler. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan türkmen migrantlar daşary ýurt dokumentleriniň kopýalary bilen türkmen migrantlarynyň hasaba alynmagynyň diňe aziyada sebäpli Aşgabatda mahsus bolaýmagy ahmanlýarlar. Howpsuzlyk sebäpli efirde adynyň tutulmalygyny sorap Azatlyk radiosy bilen Istanbulda gurrundaş bolan bir näçe türkmen zenan laýtada soňky aýlarda ýokary bilim almak üçin diýen bahana bilen Türkiýe gelip, soň daşary ýurtlar bilen durmuş gurýan we dürli işlere durýan käbir türkmen gyz gelinleriň Türkmenistanyň howsarlarynyň howpsuzlyk işgärleri tarapyndan berk soragy çekilýändigini aýdýar. Olaryň aýtmagyna görä, bu ýagdaý esasan Lewap vilayatyna ýiti duýulýar we howpsuzlyk gullugynyň işgärleri olaryň howsarlarynyň näme üçin okumagy diýip arlap galyp dokument taýýarladanyny sorap gyssaýarlar. Bilinçli ýaly Türkiýe türkmen migrantlarynyň ýykkyne diýen esasy ýurtlarynyň başyny çekýär. 2012-nji ýyldan bäri Türkiýedäki köne pasportly türkmen migrantlar bilen baglanyşykly geçirilen barlaklaryň netijesine görä, Türkiýede takmynan 200 000 goloy köne pasportly we kanun türkmen migrantlarynyň bardygy çak edilýär.
Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündüligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Türkmenistanda yeni jogapkar döwlet işgärlerinden gatnaşmagynda ýyllar boýy dowam eden giň ýaýrowly korrupsiýa faktorynyň üstü açyldy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanda para horlugy hiç haçan orun bolmajakdygyna aýdyp, Guruluşyk we Binagärlik ministrini wezipesinden boşatdy. Iqtisadi jinaýatlere garşy görüş baradaky döwlet gullugynyň direktory Mehmethan Çakiýewiň sözlerine görä, soňky geçirilen barraglar hem onurçy jogapkar işgäriň paraxorlyk bilen meşgulanyp gelendigini ýüze çykardy. May aýynda korrupsiýa garşy elan edilen kampaniýanyň çäginde döredilen täze guramanyň hasabatynda aýplanýanlaryň 1 ýa 2 däl ençime jinaýatçylykly hereketi, ýyllap dowam eden we ýaýbanlanan bir kanun işleri, paraxorlyk faktlary barada tasdikmenjik maglumat berilýär. Çakiýew Türkmen Awto Ýollary döwlet konserniniň bir näçe sürüjüsiniň Sultanda konserniniň başlygynyň orunbasary Gurban Nipesowyň, guruluşyk boýunça baş hünärmen Mahtum Uliýewiň jemi 11850 gutu çilim we köp mukdarda nagyt pul bilen saklanandygyny, Gurban Nipesowyň ýanyndan gadagan edilen tramadol derman serisiýetiniň hem tapylandygyny habar berdi. Emma Gurban Nipesow Çakiýewiň tasdiklamagyna görä çilim we tramadol bilen çäklenmän wezipesinden peýdalanyp, ýol gurýan taraplardan uly möçberde para hem alypdyr. Wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda aýplananlaryň ýeni biri Guruluşyk we Binagärlik ministri Ataýew boldy. Ol öz bile okan ýoldaşy Repimowy wezipe çekmekde aýplanýar. Netijede Repimow ministri arka direp husus kärhanalardan köp mukdarda para alypdyr. Häzir bu iş boýunça jinaýat işi gozgulyp deriňe dowam edýär. Türkmen wasydaky Newite gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň ozalky jogapkar işgäri Gurban Niýazow hem beýleki bir näçe resmi bilen bilelikde hem köp mukdarda para almakda aýplanýar. Aşgabat şäheriniň Arçevil etrap häkimliginiň we ýaşaýy ulanys trestiniň käbir işgärleri bolsa, raýatlardan para alyp, bagyrda bir kanun jaý salynmagyna ýol bermekde aýplanýar. Maliýe ministrliginiň käbir barragçylary bolsa, edara kärhanalarda geçirýän barraglarynda döwlete ýetiren ziýany gizläp, onuň möçberini azalyp, para almakda aýplanýar. Bank ulgama boýunça geçirilen deriňewler bir topar paraxorlyk faktyny ýüze çykarypdyr. Türkmen döwlet habarlar gullugy jinaýatçylykly hereketlere baş goşan bank işgärleriniň azatlykdan mahrum edilendigini habar berýär. Iqtisadi jinaýatlere garşy görüş baradaky döwlet gullugynyň başlygynyň ministrler kabinetiniň mejlisinde beren hasabatynda başga da onurça korrupsiýa fakty getirilýär. Ýöne bu gezek öňkü gezekden tapawutlykda jinaýatda aýplanýanlar elleri gandally, özlerini ýazgarýan görnüşde telewizionyada görkezilmedi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu hasabaty dinläp, korrupsiýa garşy berk görüşmek barada ozalym ençemezek beren wadatyny gaýtalady. Hem de Guruluşyk we Binagärlik ministri Ataýewy wezipesinden boşatdy. Mundan başga Prezident Berdimuhammedow korrupsiýanyň has giň ýaýran pudygy bolup görünýän bank ulgamynyň ýol başçylaryna käýinç berdi. Halkara guramalarynyň ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistan dünýäniň iň bir korrumpirlenen ýurtlarynyň arasynda getirilýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündüligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Tillerson agdyryşyk synanşygyna garşy çykan türk halkyny magtady. Ukraina eden saparynyň ýyzyny Istanbuла gelen Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson mundan 1 ýyl ozal döwleti agdyrmaga synanşanlara garşy durup öz demokratiýasyna ýe çykan türk halkynyň edermenligini öwdi. 9 iyulda İstanbul'da Nevit Fudo boyunca geçirilen konferensiyanın açılışına çıkış eden Tillerson, 2016 yılın 15. iyulunda amala asırılan ağdırılışık finanşığından sonra Recep Tayyip Erdoğan'ın baştutanlığına Türk hükümetinin alıp baran tutqa tutluğu barada dil yarmadı.
Şu ýerde biziň hemmämiz aýratyn möhüm waka şaýatlyk edýäris. Mundan takminan 1 ýyl ozal türk halky aýal erkek jem bolup edermenlik bilen döwleti agdyrmaga synanşanlara garşy durup öz demokratiýasyna ýe çykdy, diýip döwlet sekretary aýtdy. Nevit Fudogyny 10 ýyllaryň dowamyny bitiren işler üçin syýlanan ExxonMobil'in öňkü başlygy Tillerson, men şu pursatdan peýdalanyp 2016-njy ýylyň 15-nji iýul wakasyna pida bolanlary hatyralap, olaryň edermenliklerini hormatlaýaryn diýdi. Prinsipsiz we hileler harbylar topary tanklary, dik uçurlary we uçurlary münüp döwleti agdyrmaga synanşanlaryny Erdoğan halky olary garşy çykmaga çağırış edipdi we Erdoğanyň çağırışyna uýan müňlerçe türk köçä çykyp synanşykçylary protest bildiren soň olaryň päýleri amala aşmady. Şondan bäri raýat gulluklaryndan, polisiýadan, ýaragyly güýçlerden we hususy budakdan 100 000-den köp adam işden gowuldy. 40 000 olaý adam türmäge basyldy. Käbir günler ýurtlary türk hökümetiniň alyp barýan tutluklaryny ýazgyryp gelýär. Hukuk goraýjy toporlar synanşygyň başgaça pikirlenýänleri basyp ýatyrmak üçin bahana hökmüne ulanlanyny aýdýarlar. Tillerson çykyş edýän wagtda Istanbulyň köçelerinde 100 000lerçe adam opozisiýanyň guramagyna geçirilen ýürüýüşe gatnaşýardy. Tillerson Türkiýe'ye gelen wadyny kärdeşi Mevlut Çavuşoglu bilen duşdy. Günüň dowamyna Erdoğan bilen hem duşşuk meýilleşdirilipdi. Ne Erdoğan ne de Tillerson ýygnakdan öň habarçylaryň öňüne çykyş etdi. Tillerson 10-njy iýulda prezident Ilham Aliýew bilen duşur. Soňra ol Kuweyt'e sapar edip, ol ýerde aile ýurtlarynyň baş tutanlary bilen duşup geçirir. Kiýewe eden saparynyň dowamyna 9-njy iýul güni ýerden eden çykyşyna Tillerson Russiýa barada Ukrainadaky dartgynlygy ýeňletmek üçin Kremliň ilkinji bolup ädim ätmelidigini, ýogsa Moskwa garşy girdilen sanksiýalaryň öýdi güýjüne galjakdygyny aýtdy. Tillerson 2 ýyl mundan ozal gol çekilen Minsk ýylalaşygynyň berja edilmeýänliginiň Birleşen Ştatlaryny gynandyrýanyny aýtdy we günäniň esasy bölegini Russiýanyň boýnuna atdy. Tillerson Ukrainadaky uruşyň Moskwada meýilleşdirilip, oňa şol ýerde girişlendigini aýtdy. Günnäger Ukrainada 2014-nji ýylyň başlaryna Kiýew bilen separatistleriň arasynda turan uruşda 10 000-den köp adam wepat boldy. Russiýa separatistleri syýasy, ykdysady we harby taýdan goldaýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.